asırdan, 5 asırdan soň yeni 4 asırdan, 5 asırdan soň tutulmaly bolup 5 bagşyňady. Şol 5'in birisi özüň bolarsyň, özüň orsyň jep baragan dünýäde. Şol 5'in birisi özüň bolarsyň, özüň orsyň jep baragan dünýäde. Yeni 10 asırdan, 40 asırdan soň yeni 10 asırdan, 40 asırdan soň tutulmaly bolsa 3 bagşyňady. Şol 3'ün birisi özüň bolarsyň, özüň orsyň jep baragan dünýäde. Şol 3'ün birisi özüň bolarsyň, özüň orsyň jep baragan dünýäde. Yeni 40 asırdan, 100 asırdan soň yeni 40 asırdan, 100 asırdan soň tutulmaly bolsa bir bagşyňady. Şol bir bagşy seniň özüň bolarsyň, özüň orsyň jep baragan dünýäde. Şol bir bagşy seniň özüň bolarsyň, özüň orsyň jep baragan dünýäde. Yeni 100 asırdan, 1000 asırdan soň yeni 100 asırdan, 1000 asırdan soň dünýäde nitäýip bar bagşyňady. Bagşysyz illenem il bormy diýip döküp durur jep baragan dünýäde. Bagşysyz döküp durur jep baragan dünýäde, döküp durur jep baragan dünýäde. Özüň orsyň jep baragan